Ödänli moda bolupdyr. Akyljaňyza salam aleykum oglanlar, beýler. Şu tema soňky dowr has bir hile kän eşdýän. Ne var zat? Näme bol? Ýöne näme minni sözde täze goşulan söz bol. Her sözüň ýerinden goşup gurulmaly sözi. Bir eje diýen zatda indi mukaddeslik gitdimi? Galmady maňarda mukaddeslik. Bize özümizde musulman diýip börs eje diýilen adamy has ýokurda goýýas, mukaddes hasaplaýas. Käbir oglanlar hasam soňky ýaşlarda başol. Bir-birle gurlaşdyran bolsa näme diýäňi? Ya birine jaňa diýen näle ýerde gezip börsün. Hasandan märak sözü şeýle kabul edilip başlady. Men keçirak wagtlan bilýänler ulu oglanlarda bir-birini şonýarak ýöne bir ejen diýen söz üçin urşadylar. Näme o? Diýen zadyň näme sen diýipler. Eje ýetme diýipler. Bu wagt bolsa ýöne näme boldy? Näme sözüň arasynda ulanýan söz boldy? Dost näle? Bah, men aýdýan bir eje diýilen adamy mukaddes görýän adam ilki bilen özü diýme ýaşasy. Diýmek ödejesini mukaddes hasaplanyp beýlekinkini hasap edenok. Indi beýleki diýdirýän adam diýmek olam şolar ýalyk. Ödejes mukaddes hasap edenok. Bilemok indi näile bir namys filan zadyň nira gideni. Oglanlar Gıylar diýä o, gıylar. Sen nämäňe diýän? Sen niriň bilen näme etjek ony? Derece däl o zady o. Dereceliň anladan ol brach intellektiň pesligini anladýar. Düşünjäň pes derejediriň anlatýar şol zatlar. Söwün ýaňmy? Ya bir näme bilemok. Diýdiňmi şo söz? Şu agdyňdan çykdan şo söz. Şoň ýerinde durman başarmaly. Öňüňde adama mal bolmasa, şo diýilen söze jogap berdirmeli. Bular bolsa näile? Beni de gülüşüp dururlar. Ehil gülüşüp dururlar. Ya toy tomasa var yan täbir nemelerde var da şol ýalyk hyzmatlarda var. Hemmesi bilemok. Ýöne bir görünüm ma, içinde staş edip goýýarlar bolýan. Näre gelip durlar edip dur afçantlara ýüre. Ey! Kaltrak bollar o diýipler. Sen kim? Näme mal kovalap börsün motaýda? Ya çölde ýeközüň edip börsünmi? Sen tomasa toyuň baryp şotaýda afçantlaryň üstünde staş edip goýulan. Sen staş edip goýulan bolsaň diýmek sana adamlar anan ýa. Sen brach pikir edisin, düşünjäň başgaçarak diýip. Sen bolsa köpçülükde bilemok. Eje mukaddes. Ejen aýagynyň aşagyna diýilýär cennet. Näme de bolsa şu brach ýaşlara ýa ýenelere bir terbiýe bermeli. Men söz üçin awo ýüzüň döwülýändigini ýöne dewip bolanok. Hemmekşin gapdaryna aklys ruçko. Dewde dewilsen diýär. Dewilsen bolýar diýene şey diýip boýa aklysyň üstüne bol dewdiýär. Şoň üçin söýdäni moda bolupdyr. Awo. Adamlaram näme namys filan zady ýatdan çykartdyr. Dogruja ora dölüň. Dogruja durmuşa bolan düşünjelerini ora dölüň. Janyňyz sag bolsun. Sonra yürüyüp düşmek kamerana ede nervim oynama. Barıyorum kime zanga diyem o zanga et ha. Bana bildir yani yok. Düşündün mü? Yok sana sonra. Bilmedim diyen kaytalaman ha. Yani kaytalaman diyen. Yok men diyem ağam ona men diyem ağam zangat diyem ağam öyle zangat çektiydi oğlum men. Goğunu yıkmazak ol zangat aydıydım ağam. Narman ol. Yani kaytalama değil la. Aşgabatda özümde sarı örtüyal görküdük. İngiliz dilinde bubble tea alyan. Hi there. Do you speak English? You don't speak? I just wanna... Okay. Which one is sweet? Which one is sweet? Recommend. I wanna try bubble tea. You recommend this one? Okay. How long should I wait? 5 minutes, 10 minutes? No. Second minute, 5 minutes, 10 minutes? That's one for time. That's one. 2 minutes. Okay, can I have this one, please? Yeah. Thank you. Please take this. Teşekkür.
soragma da. Emirda da göze tirýän bolan. Sen günäň bar ekenmi? Biläňmi? Elbet günäde ýöne käbir erkekler üçin aýalynyň ärini ony ikilsek de. Ne Huda şükür biz 10 bilen gowrak agyrjy ýaşap dursa. Indi bir gady üns berýänmi? Şu wagt içinde süýşän gydym ýok bar buna düşünmekmi? Düşünmedim. Şu wagt içinde süýşän gydym ýok diýen bar buna düşünmekmi? Vay be. Lehme. Ayağım ne keller? Güle de nabarot. Bana verilen şansa. Ne varsa. Ay, Ama günah etmediğim için. sana da sor yani günahkar ayarlanan var mı dostlar? 1950-nji ýyllarda Amerikada eýýäm çilim bilen nälik adamyň organizmine ýany ýetirýäni bilinip başlanyna Camel çilim kampaniýasy bir uly marketing reklamasyny goýberdi. Joçurum Camel kampaniýasy güýçli marketolog ýanyna barda ady Edward Bernays we ondan soradylar Edward biz öz haridimizi çilimlemede köpürak satyp bolar ýa-da biz näme etmeliysek Edward'dan gaty bir akylly jogaby çykdy kellesini goýup işeripdir egerde haridiňiz has gowy satylmasyny isleýän bolsaňyz onda siziň haridiňizi doktorlar çekmeliyipdir. Egerde siziň haridiňizi doktorlar çekseler adamdan kellesine gön näme pikir geler bul çilimler has saglykly ýa-da 100% saglygy ýani pesräkdir doktorlar çekýär. Edwem Camel kampaniýasy öz haritlaryny doktorlara skitkaly ýa-da köp ýagdaýlarda mowdu gurutýardy. Onu edip bolansaňlar gazeta çykardylar. O wagtlar gazet, internet ýalykdy. Biziň çilimimizi iň köp doktorlar çekýär. Adamlar gelin satyn alyn diýmek biziň çilimlerimiz saglygy kände ýanyda. O wagt çilime garşy kanunlar kän ýok bolan üçin şu zatlardan peýdalanyp şeýle marketing gibi ulawka etdiler. Ýadyňdan çalçak çykarýan towalaryň haçanneseň ödüňden ýa-da aşgadandan pristup tutup durka sen diňe çörek bilen suw ýemeklige rady bolýan. Haçanna şol agyrlar seni goýberenden soň sen ýene de öňküje enniňe gaýdyp gelýän. Agdyňa ýakanja zatlaň iýmeňi dowam etýän. Şkafyň ýanyna baryp özüň bir gedek ýarym gedek geýen köýnekleňi başgalara dargadyp durkan içiňden diýýän menem adyrak köýnek dikineýin. Ýöne haçanna haýtamasa bir zada gaharyň elen wagty ýa-da toý ýa-da başga bir sebäp sataşan wagty ýene de derrew magazyna ýa bazara gidip şkafyň gaýtadan tikinişdirip dollaranyňy duýmany alýan. Ine şu tawalar iň merkezi çalçak ýadyňdan çykarýan towalaryň bolupdyr. Size de şolar ýalak çalçak ýadyňdan çykarýan towalaryňyz barmy janyňyz sag bolsun.